Esselamu aleyküm mehvan vatandaşlar, edidildeşler, YouTube kanalımın ağda bir dinleyicileri. Hususanım geçmeliyor, gitmeşimizin zekiyini dinleyiciler deysen yalımsamak sebebi aşağının yazılayan komentarlar doğru ve dürüst yazıyan dostlarımıza, dogançıklarımıza köp savalsana ediyen, şun esasında da zekiyini dinleyicilerimiz diyen ben size. Elbette geçmeliyor, gitmeşimizin hususanım bizim meşhur aydın şeyimiz, elbette bir neyse dinleyicilerimiz hayiş etti. Bahtiyar Mammed filan. Elbette Bahtiyar bugün geçmeliyor gitmeşimizin täze san Akbuda etrafının Gäme Obatynda täze açyp ulanmaga berilen täze sowda merkezi bar. Şoň ikinji gatynda yerleşýär. Mindal restoranyna. Gowmaýan daýlar. Ýa-ýa dinleýijilen käne. Behirden näki dostum, patbeşiklim aýalyna ýazýarlar. Näme üçin Bahtiyar Mammed filan o çagyr Bahtiyar Mammed, Bahtiyar çagyr kursdaşym dämi diýip, ýok kursdaşym diýdim. Çagyr diýip haýyş etdiler, näme menim mehmanlar haýyş etdi, ýok diýip bolmaýdy olara dogry däme Bahtiyar. İlkilene näme bir şu çakyrymy ýollap gelenim üçin köp sag bolsun aýdýan ähli gowunç Allah'nazar toplarynyň adyndan sag bolsun aýdýan, dinleýijileň adyndan sag bolsun aýdýan. Näme ýagdaýlar? Oy, aýşa klipden ha orro ýerýän maksym aýdyp. Näme şu klip täsir etmir dörejiliň adydan. O wagyn, sag ol. Söýlen. Elimde sağlyk Allah aşa. Ya oğlanlar emme bir ayaktan durduňuz. Ay 2 sagatlaryny gaýdan klipde. Ay da oğlan. Aydan so TikTok'ta bir ýerde gördüm ha. Eden ya şu ýatyrdyň o. Arada durduň ha. Sol gat täsir eden ra. İstemeli, Sondan istemeli. Bu Şeýle täsir etdi. gat täsir eden. Buňy almadyň däme? Hiç gaýta begendim ha. Sunyal kursa sonmadygyna men golumdan çekçek adamlaryň barlygyna şonu göz ýetirdim men ýoksa şeyler görýän näde institutda 5 ýyl okudyk bir gede gelme mikrofon aldım. Men göremokmy goýakan soň men ahyrda restoran işläp berken şo wagtlar bildim. Şo adam meni gelip sen aýdym aýdýan aýdym. Klibi sürýädin ýa. O men sen klibi özüm oýnadýan. Bilemem adam. Aýdym aýdýar. Soňra toýlarda gördüm. İnternet platformalarda bir şey aýdym çekeniň hem şu bular ýa aýdyp bilýär ordan sen näme üçin täzelik edeňok diýip ben açykdan bir belli etdim. Netice beripdir da. Batyar bir da şu zekiyli talantly adamlar işlese gowurýan men. Şolar bara zekiyliň özleriň barlygyny bilýärde ýaltanýarlar. Düşünýärmi? Şoň üçin ýaltanmasyna senem tuwalama soňky döwür dinleýijileň gow kabul edýär. Ýa-ni Lala studiýada şu klip eltip berdim. Olaryň gow kabul etdiler. Näme türkmen halkyny ähli dinleýijiler tomaşa etdiler. Aslında men Bahtiyar ählimi döredýän zat edýän işe bir YouTube kanalymda goýýan. Biram paýtagtymda ýerleşen Lala studiýada bir studiýa bar. Bütün Türkmenistany paýlýar. Hani şol studiýa tapşyrýar. Galan platformalary beremok. Indi Bahtiyar gitmeşiňiz başyna mümkin bolsa özüň bilen tanıştyrsaň, awa nerede dogrulygyny, näçe masgalan bar, gysgaçyk bir tomaşaçylara telnäme gepleşden gatnaşyp görýär. Ýok. Men ahal welat Behirden Tran ýara zowat neýleden oglan. Aha. 1994-nji ýyl. Ha. Maşgalaly. Üstan oglum bar. Şöyleme. Bir şeýem kabarynda bir ogluňa berdim edileňiň ökeni. Özüňe çıtır etdiýär şöyleme. Belim ýokary Medeni institutu oturdum. Ben de öyle Medeni institutu sürümleri elbette. Allah azam. Dede okumak yeteretti. Siz bilen bile okumak boldy. Dedi Ali kurtaşyny balygyny begen ýanam. Täz bir kaptandan bol ise, bol onet munet diýme, bize adam gerek. Biz ne o çağı sol toýa gidip gelip, ay biz gezip gördük onu. Davay munet, bol munet, onet sağolan. Sol söýdüm ýürekde galy sondan berem sine diýen mardan hiç hili zat diňe Allah azam. Bundan meýdan diňe sunýal bar. Diňe diýberam. Sen söýdüm baň kanundyram. Sarın hawazyn, o bilem näme, menem şo bir ýanky sözümde de belli kestim bir sunwat bar, oğlundan gaýrylan bir täzelik etmeň isleýär. Şoň üçin ýoksa şo klibim bar, ağa bir zat etjek bolýan bir näme etjek bilen ýokdy. Ýürüýte bardym men şo taý. Ýürüýte Türkiýanyň içine edilen zat, näme indikaf gowzatlar eder, bir maslahatlaşyp ýa-da näme bolsa bir ýazgydan soň. Indi Bahtiyar gitmeşiňiň başyna özüňe tanıştyrdyň. Indi tugulemene ähli naditden bilen bilen näme netibedene bir näçe Hadan neyitler var, tuğulamı zanlı sesler yerine yettirerdim sen. Tevzen falan araman yoktu. Yekecaydım onu aradı klip edenim. Dine zanlı sesler gidiyordu. Gitmesin başını neye maydım ayıp verecek, ondan sonra olacak abi geçeli. Toyla Wilson sözlerine aydın yıllar nire alıp var yani. Birinci aydım. İyidinle neye mayıp verecek? Ağlam aydın aldık. Söyün hoca verdi. Halifa. Ağlam aydın.
ilki halipan aydımın aytsak mı ya? Yani toylu Şeret toylu olsun ki aýdýasa halipa kinaýda iznem üpmedik bir halipa we beherden ne. Aha. Oňam bayram uly praýma. Ýürüýte taýnak gelip. Onam muzdan halipan ödünden ruhsat soradın mı? onu sen bilen bir jaňat sorar diýdik. Sorayır mı? Gitleşik aramy. Almam mı kan? Tüyün halipada arada gow tädir etip berdim. Owa gördüm. Tüyün halipada jana ağlama inne. Ağlama. Ağlama mı ağlama? Ağlama. Ağlama. Alar mı kan? Alo. Yaş halipa selamun aleyküm. Gowmaya daylar zanıňyz taňmy? Yaş halipa gurlaşyp bilýäňiz birkimin? Halipa näl klip gow jawap durmy? Zanıňyz awalsyn ömrüňiz okudun halipa. Görünmesem YouTube kanalyna gow gidip atýar, görünmesem halipa tuweleme gow gidip atýar, görünmesem atdy gow. Halipa indi men suat bir gepleşikde otýar, geçmeli ýol bir gepleşikde bir ýaşly hynaýdymçy Bagtyar Mammedow bilen. Ulam gepleşiň sanawyny bir senin bir aýdymyny aýtmak üçin gelipdir. Ene men halipaň ölüne urusat soradyňmy diýdim, men halipaň telefon belgisi ýok, agam bir jaňa sorak berer, bir soraý ýerli bir öz bilen gurlaşandan siz urusat berseňiz, gepleşdi, gönden gün şulaýdym, häzir ýerine ýetip berýär. Ene Bagtyara geçirýär, Hüseyin halipa. Halipa selamun aleyküm. Aleykümselam. Oňa daýlan halipa isýan tamam. Ya, Şükür alhamdulillah. Halipa zaman Beherden oğlum. aha. Bagtyar Mehmet diýle baş toýada da çykyp görün oğlum. Halipa bir ağlama diýip bir aýdymyňyz var, son bir ruhsat berseňiz aýdaýdy. Neyle ağlama? Dinlendir. قال مرة المثاني هذا çıkıp ağlama. Hava. Sol aýdymyňyz bir ruhsat berseňiz aýdaýdak diýip gepleşip. Aydı, mümin aydım dela. Ha, men ilkinji dinlämde senden dinledim Halipan. Kim gidip sonra? Sağ ol Ali. Men siz dinledim ben. Ara düştü deyip ayrılık günü. Sen kimsin çete çıkıp ağlama. Ruhsat bersen aydan Alipa. Sağ olun Alipa Allah azam. Tezimi belenten yanlansın. Biz yal şairden arasında dine başındık bolun Alipa. Amin. Var Alipa zan. Geden yanında sağa. Halipany köp sağ bol, bir wagt saýlyk gurlaşanyň üçin. Hormatyň beýikdir Halipa, hormatyň beýikdir. Yo, hakykatdan hem ağlady. Bir dost oğlan gowuljuglaýar bir orady bir dost oğlan. Ol hakykatdan men şu İslamda gowuklawra islam menden gorkup ağlady sağa. O. Ya yaman çok ahayna suwat terbiýe ya. Zanyň sağ bolsun Halipa. Owlatlara münafykdyň, ýene gowdatlar eder Halipa. Bar Halipa, bar. Bar Halipa. Onlara ruhsat berdiňmi? Awa. Men giderliydimi? Awa. Kiminki diýdi? Nuriyat Tokkan diýdi. Nuriyat Tokkan para jaňa dip bolany. Ya, wala solay yana ol. Näsün Halipadan estemez, Hüseyin Halipada ruhsat allyk. Hüseyin Halip ol aýdyl ähen başga diýär ýöne özüm men soňa tanadym diýär. Menem sondan estip sondan daat etdim. Muman aýdym. Awa. Halipadan Nuriyat Tokkan Halipada näme dilýär Allah zan nur sünne ýastym bir türkmen sunnatyny uly bir orun goýan ustad gaýtalanmajak kadir Allah zan idinä sagararynyň zanlar tawursun. Näme Tokkaýlaryň hemmesine de döwlet dojaklaryna toý bersin ýa. Näme şutaýda
Doğran Tokkay sana da yürüdüm ağam. Şulaydım yürü Tokkakan aydımdı. Bazı çarmamı yerine getiriyor. Sana sağ olsun ahlı Tokkay sana minnettarlığımı bildiriyor. Onu sahne senki. Süzü yaşlık bilen arani açayım. Aydın yılları niralıp baryan. Men zoşatın gelye ferimden geçeyim. Aydın yılları niralıp baryan. Men zoşatın gelye ferimden geçeyim. Aydın yılları niralıp baryan. Oğlanın bakımı kaydını, Füyün füyücü şerefetinden dağdayım. Oğlanın bakımı kaydını, Füyün füyücü şerefetinden dağdayım. Ente ağratların nedeyin, Aydın yılları niralıp baryan. Aydın yılları niralıp baryan. Ente ağratların nedeyin, Aydın yılları niralıp baryan. Aydın yılları niralıp baryan. O zatlara hey ananır yâlemin. İflemedim bu dünyanın malını. Anmanış keziline uçuran halimi. Aydın yılları niralıp baryan. Anmanış keziline uçuran halimi. Aydın yılları niralıp baryan. Yalan hatamından kimden kopayım. Dünyanın bargıttığın önümü tapayım. Yalan hatamından kimden kopayım. Dünyanın bargıttığın önümü tapayım. Sargıra başıma çaren kimde bir. Aydın yılları niralıp baryan. Aydın yılları niralıp baryan. Sargıra başıma çaren kimde bir. Aydın yılları niralıp baryan. Aydın yılları niralıp baryan. Ağolcan Hasan Havala.
duyan Waqt fuyala akyana Ananı bilemek bolgodu hükman Minin arzu etlerime bakman Aydın yılları miralıp baryan Minin arzu etlerime bakman Aydın yılları miralıp baryan Kerbadın yerine bulmağı hüküm Ömür beriyen Tanrım şomanın şükür Kerbadın yerine bulmağı hüküm Ömür beriyen Tanrım şomanın şükür Onu doyuncalık veren o fikir Aydın yılları nine alıp var ya Aydın yılları nine alıp var ya Sonra doyuncalık veren o fikir Aydın yılları nine alıp var ya Aydın yılları nine alıp var ya Oh aydın yılları nine alıp var ya Ey aydın yılları nine alıp var ya Ara düştü deyip ayrılık günü Geceleri yoluma bakıp ağlama Yekelerin derdi gözledini Gözünden men senin döküp ağlama Zaniyetler ama Gel bu gariplerden göz yaşın güller Namatlar sıramı bilmezsin yılan Ey yadigarlik Kalın suratın güller Geceleri yoluma bakıp ağlama Yadigarlik Kalın suratın güller Geceleri yoluma bakıp ağlama Dildir bilyen ağır gündür köp olsa Yerdenin
turmuş ağır bolsa ey zorlarim yar bilen jüp bolsa kim dinip çete çıkıp ağlama ey boydaşlarıma yar eğlence bolsa kim dinip çete çıkıp ağlama gözümden yüzünde kıyıp ağlam ey geceleri yoluma bakıp ağlama Zanetler hola Yanımda yar ol yaşanıp sıkkın peyrana bayram ey öpüp yar neler atışım oydu hayrana bayram Gidip yar yola çıkışın bize kararıp ne batışın ey atlanıp yar ayak batışın minler bozbana bayram ey atlanıp yar neler atışın minler bozbana bayram min bağlaylar ak yaneyler yar taşlap yadan ettin mi? Yar taşlap yadan ettin mi? Biz garip keyim unuttun mi? Zorluk mu ya gönlep gittin mi? Oydun armağana bayram ey zorluk mu ya gönlep gittin mi oydun armağana bayram Biridim cigerim zanım dininin mekrubanım ayetler Genler dizelirdi Kuşurduk yarım maykalarda Ey satıp pulun İfelerdi Yüreğim dinle bayram Bedi yer yar var ağlayıp Yakma ciğerim bağlayıp
bayram ol Gididim jigirim zanım Dinlinin mehribanım Da köp sağ Ovaydım ha, oğdan aydım. Oğdan aydım. Indi sen aydımı haçan öz başına toya gidip başladın. Belli bir halifeler bilen maslahatlaşdın mı? Ağam men gowelin üstemeden. Awa. Gowelin. Aslında kullukta kam aydım aydan. Men kiçiligimden aydıma. Yürekde dinle sol. Aytmadı. Sebebi o Türkmenistan halk artisti Hacı Almamedov, Nur Muhammed Meredov var. Nurcan. Yürekde yaşanlar. Olar başka da. Men indi näýläýden gitdim gelişine göre kakam molla diýär. Ha, Oňa da ama tuğalama. meni ana ya molla soluk izin turdu. Men eşitdim kakam kavrusak vermeýändir diýip. Bermedi. Sen mi sor? Owa, atsın. Maglumat alsın, näýlep görür? At, sağ ol. Malades. Aha. Sen iýerläpsiň bilipdi. Ana bul hiç ili yol ver. Ay sok ulluğa gidiyansam molla çek boldy. Aynam benim. Din urdan ýykyn ötürjek. Yok men din nan ýazsam din. Alhamdulillah. O var bize de yok. Bilýänem. Ýöne yürekde bardan aýryp bolmaýan eken ha. Men soň gaty göz ýetirendir. Ulluğa gitdim ha. Kakam näme televizor asta? Oğul da orada duranır da aytdım. Kullukda. Oğul, moğuliz. Ezemem yani var deyiptir bu ak, fakir bol kakam. Nursun näýetsin? Kapalam. Ondan ezem zan deyiptir. Şun hewäsini almaly ben. Häzir geler kullukdan. Sen ýene şo hereketini etsen, bu az aňy ýa goýalýa, şun ýüregine barda da bereli. Sen ulagly mı? Men ogo, ulsa. Ha. Men nasak iksan sa, wa bir gyd bir oğlan. Ay ullukdan geldim, kakama minne belli, bansy boljam. Geldim bolin, nime denen suda salmaň netine düşürdi. Aha. Ne sarıwna men bolana öz howäsine isleýän, pikir gelen, ezemem diýen. Onuň Muhammed Muradov var, bas muhaj. Bilýän Muhammed. Mun getirdi ya, ana sadurdy, bajiq fa. Sadık baýy bilýän. Olar getirip aýdyma urady. Kakam mı? Ogo, inni kakam öýe getirip aýdyma urady. Olar. Ogo, howäs ýatmasyn diýmişim. Öz ýüregine duwanlarda. Muhammed Muradov bilen Men ba halifa bolýan. men inni näýläýdim? Halipakda dosiýaly gatnaşýar. Ýöne Ben öwrendim. Ogo, Çeker ýok öwrendim. Ogo, toýaky 2015-nji ýylda. Ba. Onuň oda ýağmur soňy başlap gowy Muhammed Muradov tanalan ýokry. Onuň ýany bilen toýlarak dogrady, dinledi dogrady. Onuň halk aýdymlary öwrenmäme sadur diýin. Sadur tutar. Saat tarifa da saat baýy. Mun sagr ýadydy. Hakyk bolandan şu. Gördüňe oglanlar diýer, bah, hakyk dogrusyny aýdyp duraydy. Ba. Reýandan şu. Onuň şeýdip ondan öwrenip mundan ýerek mal. 2015-nji ýyldan studiýa girdim. Ha. Ben studiýa girdim. Birinji ýyl açyş bolýar. Awa. Bilýärmi? 1-sentýabrda aýtmaýdy. Anamrat Halipa wa tapanım Muhammed. Awa. Ömrü zok bolýan anamrat tapar Muhammed. Onuň Gaty uly alkyşa münasip bolan olmazan janyň sag bolsun. Kän okuwçylar okatdyň. Dogrusyny aýtsaň, şu institutymyzda biz atamyz diýärdik, şeýle bir talipleri gollaýardy, gygyrýardym, käýýärdym, okatjak bolýardy, olmazan kän kadrlar ýetişdirirdim. Allah janyň sag bolsun. men garnaşra, Şeýlemi? ağam diýdim ama. Awa. Biz tarapdan. Düşün. Onuň ben studiýa girdim. Oralga geçip var. Awa, mon oral mol. Oral molim var. Onuň ay bagyşlaryň emmes var bizde. Ya adat dönme, ürsem bolar.
Awa. Esasrak boldan. Siz bir ýyl okudunuz. Men sizden bir kurs geçi. Ýöne biler kampy kurslaşdy ýa. Auditoriyamyz bir ýerde. Bir ýerde de kaptanmady da sen. Ana solar aýdmaýtmaly bir sençarda açmaly. Menem indi bir ýer dykmaly boly, orazmaly. Elime saksafon ber. Oturýar. Hakyky olar açy. Orkestrda. Aha. Otur. Ana Zat bara o saat qilici farklar ne? Bilýärsen. Oba, ana oglanlar var, hemme qıtıva depçi. Awa. Türkeşen oglanım da. Awa, degdusdu. Bana menem o döwürler azat dönler. O görýärdim halipeden tutul. O şeýle dinleýärdim. Dinleýärmi? Gaty dinläm soň aýdymlar. Dinleýän hokmy? Dinle. Hormat goýýar. Azatçan dinletýär. Söz ýok. O gaty hormat. Kurtlaşsa morda diýer dönler, dua diýerler. Şeýlemi? Owo, soň stil aýdym da, şo döwürler. Dönme, dua diýerler. Kurtla. Ne görseler? Ege bu kulu aýtdyň men institutda bileýärmi wagtlaryň ýok. Ne aýdyp berse Aha. Ana ay oralmaym saksafon berdi. Ne ensem o çäreden çykýan ýerden bir sençarda açyş datdan çykyp ýylam arkada seýläge baryp munda da çalmalar. Aşam konsertde. Bu da ula. O çaldyňmy taýda? Dinle de. Bardım. Halife geldi anıma. Gel. Orkestr baryň düdülýär, joy barlajak diýip gelýär. Anadan ver. Bar. Ne ýerde gördi? Kullukda da orada turba çalyp böyle olaylar, saksafon berdi. Onca tür dost näme diýip. Ay bir da etdi. Aýny gel alsyraýan. O qeýýär abda. Näme çeblema. Oramol bir da et. Mena masara bolýan. Halipa gelýär. Bolýan eksan tutulýan üfläp mun tutsam bolýar, şo jagda öwretdiler. Boldy otyr. Aýna ýoş gowlan gyýyrdyk da. Geçdim ha şey Halipaň öňünden. Käwat sanýada. Owo. Emme ýardy. Ina gize konserde gitdik. Ay şeydi bina bir Zıvoy gitdi. Zıvoy däl. Ol beýle gitdi ýana onda da tutup oturdum. Dogry Ýana oturmady. diýdi anam ratma olmuş, onda diýdi. Sen aýdma gelmedim. Sen saksafon otyrdyň diýip ýana sa. Yo bolly sondan soňra ol geçdi bir sençar geçdi. Täzeli çäreler bol ugrady. Dowlet çäreler. Owa oraz molim ine aýdma sal ugrady. Urwan molim kisi oraz bilen aýdma gider ugradylar. Ay näme? Birinji kursa geçsep arkamdan ýukaýrylan ýap bolýar, birinji kursa geçsem onu. Soňra öz ýaltalyk etdim. Şeýle. Hakykat. Açyp ugradym. Barman aýdman ugradym. Ýaltan. Ya bäsmandyň ma, oglanlar bilen gededim. Kime gerek aýdym. O da gurman. Bäsman. Kakymyň. Kakan sowal geçip berdi. Kakymyň puluna ýaşamaly öýdüp. Ýani o da ýa-da. Durmuş näme de bildir ýagam. Durmuş. Ýere ýyklanda ha. Onam ýanynda tuzdurma kakyn bolmasa, ana şonda bildir ýa-da. Ýöne sag bolsun. Men sapar diýip daýymma. Ýykylsam şoňa ýykylýan. Ýöne her gedämiş goldan şol galdyrýar. Dogondan hosardan maňa adam bolmady. Diňe daýym. Kiçkäm ýyklamda şoň apsyny ýykyldım, ulkam ýyklamda da Allah azam. Ömürde bolmuş taýda şoň adam bellek geçeýin. Men her ýyl durmuşda kösenemde her ýyl dap bol ýykylyp gapsyn gakaýyn. Kaka bolup eklen ýerlere bar. Awol. Ýöne töwürüň adam bolmaýan. Men gaty. Ya gördüň ha, institutda oturan soň 5 ýyl men görenden 4-5 ýyl. Onu taýda bakýar. Sen sapar daýym hormatyna bir ýygyrdan bir sen näme aýdym berjek? Indi men maragam ustayda Bäherden Merdogly bilen Bäherden owan diýip aýdym berjek. Ýygyrdan. Ýygyrdarly. Bäherden Merdogly, Bäherden owan. Bäherden Merdoglyny şu wagt täze görnükli şahyrymyz bar ha, Aş Koza diýip. Hawa Aş Koza. Adyny oturýan. Hawa. Koza Mehmet dostum soň bir. Soň tegin. Ýok, soň kakanyň sözi. Şeýle. Bäherdeniň Merdogly. Kim diýär onuň hakady? Din şiir diýilýär. Din şiir. Sol Bäherdeniň Merdogly goşgusyny Aş Kozadan pata alýar. Öt iniňe pata berdi ýany. Sonra sine dinleseňiz häzir aýdyp berýär. Mene dinleýär. Ol diýerler adamlar köp berdi toýda dağıtdy.
Aşk Hoca Beherden Merdoğlu'na ayıp versen diye, aşk Hoca değil ağa. Din şiirin sözlerine düzülen. Aşk Hoca'dan patal yani. Beherden'in Merdoğlu. İyidin ne kaydım? İzin ak Beherden ovam. Ol Aliyas deyip on bağışı oldu. Bizim Beherden ilimizde ovamda. Son Beherden ovan deyip raydan aydınlar var. Ol dün Aşk Hoca'nın sözlerine ayyadı. Oğlum Aşk Hoca'nın sözlerine mi? Yok, ol on öz sözlerine. Şeyle mi? On öz sözler Beherden ovam. Bana ol Aşk Hoca'ndan övedegili tekayf Halifan zadına sal ayyadı. Oğlum ya neresi? Allah can nur şunu yazsın. Veterineriyatı olun. Şu alem son aydınlar aydan mı? O aydınlar mı? Aşk Hoca'nın sözlerine iyinden ondan sonra hadır. Ne gerek diye ben bir aydın mıdır? Onu mu getirdim? Oğlum İlyas neresi aydınlar? Şeyler var, o aydınlar var. O ne nüksanını koyar? Nesip olsun. Ona ne mehribanlar? Gepleşik bunun mehribanı Bahtiyar Mehmet. Beherden'in Merdoğlu şeyle de Beherden ova. Beherden ovamaydı mı? Yerine getirip veriyor. Sözlerini kimin kidiğine öyle ayıttı. Ona ne mi? Takmeten ki başlığına Bahtiyar. Zinatına atlanan Eyyamıydı nişana Soğukluğundan içinde bilinmez yaşanım O kapının doymadı Yenin yaban difanım Mirat eyledin bana O yaragın ifama Şiirlerinden içinde bir garip patadır O kapının doymadı Yenin yaban difanım Mirat eyledin bana O yaragın ifama Şiirlerinden içinde bir garip patadır Bazıların şartıdır O da vahim kurban Ay vezelliktir benim gibi bolup hayran Çöpler akurat Aşk benim vayrani Yaşarıyla vatani İlerimiz İran Geçoğuyla karşına benim patadır Çöpler akurat Aşk benim vayrani Yaşarıyla vatani İlerimiz İran Geçoğuyla karşına benim patadır Zannetme İlinden ayıra düşün Aşık koca toroli Kovukluğundan içinde taşan güçlü koroli Onları aldın zırli Beherdenin bir doli Yığında kalan yarın Bırkınlara yar bol Gidebilmek göz Yerverinin patadır Onları aldın zırli El ayağının zırli Beherdenin bir doli Yığında kalan yarın Bırkınlara yar bol Gidebilmek göz Yerverinin patadır Dini şiiri kim bulgur Yalan dünyanın içinden Utanır tutunup vakti gelinler geçin
azat emat yalnız mansımda yaşamak kuşunda benim patabe ey kolları kaldın zırlı el ayağın zırlı derdenin bir doğum yılında kalın yarın bir günlere yar bol gidebilmek göçer benim patabe hayda varıktır hayda varıktır Atlayan bütün geçillerim Atlayan bütün geçillerim Sırağları veren irçillerim Armağan bilin gidin ol şehitlerim Armağan bilin gidin ol şehitlerim Ortamına güter beherden olmam Armağan bilin gidin ol şehitlerim Armağan bilin gidin ol şehitlerim Ortamına güter beherden olmam Dağların içinde 40 kıyrımız var Dağların içinde 40 kıyrımız var Şıpalı bu bir yerde asman atamar Dertli kişinin derdine derman var Dertli kişinin derdine derman var Haknadarım tarın beherden olam Dertli kişinin derdine derman var Dertli kişinin derdine derman var Haknadarım tarın beherden olam Ömür boyu çağıran idir Allah'ni Büyüklerin beyul ağişani Büyüklerin beyul ağişani Urhumunla götür ya beherden olma Büyüklerin beyul ağişani Büyüklerin beyul ağişani Urhumunla götür ya beherden olma Canım yeter ola Kurban muradi sandık mabatri Kurban muradi sandık mabatri Sopon kir hidret kuli nur verdi hani Dağdemi kan tuton ol kuvatani Dağdemi kan tuton ol kuvatani Kazılan zuvan götür ya beherden olmam Dağdemi kan tuton ol kuvatani Dağdemi kan tuton ol kuvatani Yıl kuvam götür ya beherden olmam
bir berden gaydar aylanam Ya bir berden gaydar aylanam Başardığıma göre beyan edeyim Bağda koşup şu yagan zatırların Bağda koşup şu yagan zatırların Uyfonç bilintide beyan edeyim Dağdemi kan tutan ol kuvatani Dağdemi kan tutan ol kuvatani Dağdığın tuvam götür ya Beherden oman Ey tuvam götür ya Mengedi doğa Sözler goýkana. At olur. Şol as hoca bar, adım götürýän oğlum. Gitmesin bunu geçenki 6-njy sanlaryny Sara tavallygyňam Türkmen ýanaýdym şoňka köň sözleri. Ustady bolan şol oğlan, boş oğlanlar. Baba. Men dostum ol. Hakykaty näme şo? Inni Hoca Mehmet. Hoca Mehmet. Yani hocam deyip görse. Hoca Mehmetça, gala muzyk bordum. Dostum, ömrüňi dok bordum. Owlatlar ýa şular ýaly gowy täze eserler döredik durup, bolama aýdym şydamynyň gowy ýerine ýetirene bakýaram. Bolama şuňa kakanyň sözlerini döredilen Beherdeniň merdowlayan aýdym ýerine ýetirdi. Umuman men senden gowlatlara garaşýar, ne dip bolsa bir telefon arkaly jangaşar diýen bilen dip boldy. Indi soraw şeýle. Top 5 tane aydımçıyını ürcedik dinleyen aydımçıyım. Şu dünyada bağır yok, tapaq yok. Yani dinleyen olsan dinleyeni, dinlemeyen olsan ya onlar sünnetunun hormatını ya bir abrayının hormatını aytma. Yani dinleyen olsan top 5 tane ıssatlar. Halipalardan dinleyenim esas birinci aydayım. Ane verdattan. Dinleyen. Toyda da aydımlarını aydayan. Hakikaten ama aydayan bilyen roğlanı. Türkmene vateleyenlerine İzgidar 5 aydımdan ayttım. Tuvalama. 2 top birinci. Türkmenistan'ın ıssadi, Türkmenistan Halk Partisi Ane verdattan. Attan. Atoğdum ya. İkinci halipalardan dinleyenim. Halife bolmany bilen degdüşman mutbiler. Ýöne top 5 tane dinleyen adam. Emrah Recep dinleyen. 2. Awa. Ondan Hacı Ahmetov dinleyen. 3. Merdan Nurgulizov gat dinleyen. 4. Ustad da Merdan sen. Söz yok. Yüreğime şeyle yakın. 5. Sen. Men mara anne. Ne aylaydayım. Yankı. Men doğru cevap alman goýarýan bak. Seret Himra bilen Hacı diýana şoksynyň arasynda adam tuturamak. Azat dönmedi. 5. adat dönmedi. Onam dinleyen ýöne Rahat Halipa men ýüregime gatýar. 6 bol aýtdymda da birini aýyr. Goýaýnam men mara Altylygyndan alaýar. Öyle men olar aýryp goýmaýyn. Düşündim men soradym şeýleside. 5 tane diýdim. Ol alanyna toparnyň adyna bir adam goşsan goý 6 bol. 6 bol. Rahat aýryp bilmem men sebäbi. Ustad da hemme. Ýok. Söz ýok. Sebäbi azada men aýtma, ýani kim olmasa da urlar aýdýakam. Hakykatdan kurtlaşsam gördi diýer. Dönmedi wa diýerler. Olam näme diýerler? Yani gilip börkam soň aýdym hünglen edýärdim. Ýüreg joşdy da. Bir sahna çykaýyn diýip sahnadan ki gittin. Ene bahmanlar gepleşmedin. Mehman Bagtar Mehmet, ene adyna da kesin halifalar dörüzüň diýişdi. Aýdymy, jan ýetýärne etip berýär. Dinle diýin zalim. Aşaryna tesirlen ýa-da.
görüşür muradına yetmene görüşür muradına yetmene Hayın rolünü cahal min dil dökmene Gana zirip canını unutmana Namızın bolmadı hov arneme gerek Namızın bolmadı hov Elirdim gürleğim fitip bağdanıza Elirdim gürleğim fitip bağdanıza İşin yapılır dostun yat oldu Hatın tüdüyüre bol erkektin ta Onu ol ocağı hov erneme gerek Onu ol ocağı hov erneme gerek Yer yalkınca Zane Kirpik fayda gidinip durun Kirpik fayda gidinip durun Gülleri şıklı da yok füdülüp durun Şirvan şirde barzana üdülüp durun Tutar kendiden tutar neme gerek Tutar kendinden hop hop Aşık koca şahir ol çıkmaz görünen Aşık koca şahir ol çıkmaz görünen Hoş olmaz iki hop fikir düdenen Yüzven tüdü bilemem hoş yabanlar Özümde bulmadı kerneme gerek Özümde bulmadı kerneme gerek
olun, sana yapalım. Ey cennetin padşahım o tahtımda vardır. Ey ana giymek senin o tahtında vardır. Fahreyle tövdüğüm o vaktında vardır. Yelay geldim seninle anani. Ey fahreyle tövdüğüm vaktında vardır. Yelay gülüm seninle anani. Ay eline döne yalkıncan haydi. Yüreğim coşmadı, ateş yanmadı, lokma düşmedi. Ey kırmızıya ondan kara yaraşmadı. Yelay geldim seninle varani. Ey gülüne kırmızı, gülüne yavrum kara yaraşmadı. Yelay geldim seninle kanani. Yelay gülüm seninle kanani. Yelay geldim seninle kanani. Bakçar, şeyle sonra. Geçmeliyor sizin için neme? Neme esasdan yasıdı. Neme gözün öyle geçmeliyor dedim. Am qol sorak verdim. Men elbet sonra verem ama. men bunu şu geçmeli yolu var ha. Görüp bar. Aslında var ya burada sonra olacak. Şu gitmesitlerimi görüyor musun? Görüyor ha. Araştırdım ben sakılımı. En son kere o Bahtiyar Çağıray'da Hasan yazacak diyorlar deydin ha. Ha o. Bak ben de Mustafa Bahar eken o. Hakikaten bildim. Ondan sonra bildim ha. Ya öldüm değdirdim kanka. Dan sonra ne var? Yo ağam. Ya yağmur yağıyor kan sonra. Bilmem ne kusala kaldı. Ya da mı 4 yaşlarına kaldı. Yok onu öldüm deydirim ha. Men Ekşen kan adam haiş etti. Kan adam haiş etti. men sonra oğlanlar beriyem storaklar. Ondan sonra diyen geçmeli yol. Sen için ne mi? Ha o. Men verdim o sonra kana. Inni men cevap vereyim. Ha, o. Geçmeli yol men için. Amen. Edip şu yazma katkan yol geçip gördüm. Edip şu yazma. Durmuşta. Hemmemiz geçtik o yol. O var da diyor. Önünü Sungotta geçmeli yol. Sungotta diyse geçmeli yol. Her hili yerler var ya. Salkanlık yerler, güdülenlik yerler. Her hili. Solar geçilci yali. Sungotta da. Bir aydımı ister halk. Bir aydımı istemez. Ondan yine bir aydımı adamlar diyer. Bu aydımda sen döverler. İnnik aydımda överler. Soyarlar geçip. Suat görüyen de Halip oğlunlar Hacı Almamedov, Emrah Recep, solar. Soyarlar geçip zımgotta. Onu sol geçmeli yol var ya sol. Solon kıyalı görüyen. Yani olursa geçileniyor. Yazmadılar. Geçilen yol ne olur? Doğru mu? Biz inni geçip solon derece ne var mı? Lip düşünüyorum. Ha o. Yol ne ilaydan durmuştu. Eğer bir toyda onun çağır gelinken gördüm yine. Atol zor. Sarıyla tavalli. Gördüm. Gördün mü doğru? Atol gördüm. Seviyor o gördüm. Şeyle o gördüm. Lazım. Elinde güller misin? Tamam. Sonra yürüyordu. Sonra görümde ben bir sonra verdim ya Sara. Sara geldiydin so. Toyda bir gelip sana plan aydım ait dedi. Oğlum bilemem dedi. Size veren şu doğru koşması. Siz cevapları. Yalqın bile görüp oturdum kaldım. Aha. Gülya da yalqınlar. Be ağam Sara geldi sonra diyara. Oğlanlara saat salıp gönderdi yani. Bir gün bir yerde otursun. Ne oldu?
Ýaňmyra rahat kakajy halipa aýtdy. Owal desap barıp peýgamber Bilýän tarihde olar. Siz ýadmysyňyz bilýän o. Şonu ne haýşe diýerler. Sol aýdym aýdyp ber diýerler. Bayragam ba diýerler. Ol o taýda bayrakda däläm. Sowadyň diýip. Sowadyň ma diýer. Biz bilýän bak bulay. Bah. Bu näme etmeli? Ini bilmeli, öwrenmeli. Ondan toýgulyman men maksat bilýän toýguly maksat hersini gerekleşdirek diýenna. Toýgula türsam. Toýgulmagan sözüm tap diýdim. Menem aýdyp türäýdim. Ne aýtmaly? Muňam sadyny ýalkym bir ulagnaň sadyny da bir ulagna çalýar. Näme diýende diýdim. Durdara wädin men solaýdym bilmeli diýär. Maskara bordum da bilmem. Şeydik bara. Solaýdym aýtdyga şonu birinji gede. Ondan ağam şu taýda aktawa barýam ya kwinta barýam diýip sorýar. Yok aktawa barýan eken. Şonu birinji gede ýerine ýetirip solaýdym. Ýerine ýetirip. Ýana o joga bar birinji beren sonra o joga alama öte geçmeli ýol. Näme etmelisin şuna? Geçmek üçin ýol. Halipalan aýdymlaryny döreden aýdymlaryny ýerine ýetirip gezibermelimi, öz başyna bir täzelik bir etmelimi? Gerekmi şoda? Indi men mirda aýdym gonşan. Altsan maşyna adnaga geçdi. Men häzir anne dattan aýdym juwan görünýän aýdýan. Ono eýleki güneş nurun saçanna baharna açanna kuşlar sayra kuşlar uçanna gülüm göledim seni. Ol aýdymlar aýdýana özüm saýdýan men anne halipaň heňine aýdym. Dogrusu aýdy bilemek hem öz heň mesalýan ýa bolýar. Özüm oňar başardym saýdýan. Elbetde näme sen özler ýaly bolmaýar halipa. Ondan seni soğlanır diye seni nem stil aýdýan diye. Kimin stilini aýdýan? Men ondan äder diýsem bir ýalňyş ram bolmam mümkin men. Men oňardan saýdýan diye. Men o halipaňam heňine aýtsak bolamak, o halipaňam ýa-ni öz başardyň şu orta oklap bilýän wadymy aýdym. Umuman men aljak bolýan jogam şu halipalan aýdym dogry ýerine ýetirseň geçip bolýar. Bolýar. Ana şonu gerigini artykma ýoýman. Allah jagal bilen aýdym. Diýmel sözüni käbir başlar bar. Et geçäýärler o burnada. O däl. Diýen sözüni adama düşünsin. Näme diýen? Ne şolaýdym mara? Barun seher çağı düşün bolla. Barun seher çağı çıktım zeyrana. Seherde vurmağı tavan vurni. Mavi gemem münüp hav bar yar meydana. Gözü kara karşılav kiman vurni. Gözü kara karşılav kiman vurni. Eňimde aýdamda sözünü adam dinleýär, düşündün niýjek bolýan men düşündüm. Inni men dimen nämen eşdetin bolýanat, sen öz başyna bir dörüjük aýdymda dörüjük gel niýjek bolýan. Dörüjük geçipler niýjek bolýan da. Ýok agam. Dörüjükne geçerini aýtdym. Geçerini aýdym ha. Ya öz başyma bir zat dörüjmesem 7 saat köpür başa geçmeli ýol seni. Men şu gepleşim bar geçilen ýolum. Geçmeli ýol, geçilen ýolma ýetmek üçin geçmek üçin ýene 7 saat köpürden geçmeden daş köpürden. Ondan şu gepleşige barmadylar. Her köprüň üstünde de bolmanyna bir öz möhürüň goýup gitmeseňe köpüre paýyň goýup gitmesen geçirmeýär seni. Paýyňam diň özüň bir gow dörejeliň bilen goýmasaň, öretmeseň ya geçip bilerdiňmi? Pelwan halipaň bir ya bam köpürde tansyn. Ýok, pelwan halmaz halipaň bir söz ýürekde jumpda men. Sen niýe dogry diýär? Men sesime men däp bilersiň. Oň sesine men däp bilersiň. Sen niýe oň şägirt diýer, muň şägirdi diýerler. Şägirdi diýerler. Sana plan diýmediler diýer. Diýdirmek üçin öz başyna bir dörüt diýer. Dörütde möhürüň goý diýer pelwan halipaň. Ýürekde jumpda halipaň. Soň sözünem Lokman nesip bolsa Allah akl ýol berse godawna tutarna adam. Akylly bolanna pelwanam. Okumuş oglanna, halifa oglanna, ustad oglanna.
Hasan, men gerek jogam aldım. Şu jogapdan soň näme aýdym ýerine etip berjek? Şu jogapdan soňa Bäşim Alipaň sözlerini dilen. Bäşim anlaýym. Aha. Göktepe'me tarif edýän Gudrat däl diýen aýdym maňa. Aha. Sady kimki? Sady. Ya Ýalkym bilen bilerek işledik Sadyny. Ya öňür dören sady sanadyňyz. Öňür dören Sady. Ýanky Bäherdeniň merdogly ýaly bir öz başymda döretdik Sady. Ha. Öňe ona meňdetmekden çalyrak meňde ýarymdan inim. Yo, bir zat da bak çerçevede de men sana burada da edeyim. Öňkü çalınan saatları, dören saatlara täzeden söz goýmak edil bir aýp däm kan ýani. Öňe şu saatdan esasdan söz goýan soň ýa tartdan bir notlara basa işlerler mi? Yok, şu saatlara koyduk. Şöyle. Üstledik. Bunu Batır Sahif ödürledi. Başka. Ha. O savur Batır Zanım ştaydı. Ağzak geçeyim. Batır Zanım ödürledi şulaydı. Ha, da böyle. Ömrü olsun lazım. Batır Sahif. Dedim böyle. Onda. İdinle näme aýdyp aýdyp berjek? Dostlarıma deyip bir aýdyp aýtdy. Gün idin şonu aýdyp berjek. Hawa. Onu näme? Sakna senki. Sağ Sağ ol. Kara yer ene bolsa, kara yer ene bolsa, dağlar onun göwüdür. Edil ene suwde, şeşmelen Gudrat dälmi. Ýekde kızdan obanyň teşlelerine ganlanan, birilen edilýän fikir ýa Gudrat dälmi. Yüreğimin yağıdır, gözlerimin nurudur. Dinle kalım ukatlarını yetmezdiredir. Yetişmeme tuğan veli, kakı bakşı çağrıdır. Utanı dil getiren mızravam durat dälmi. Hem tundan kananlar, hem tundan kananlar, fatyatlı yürekli, yeneler fındık yeterli, kıyıkları tokmat taraklı. Oklu koşun kaytaran, kırkılıklı yoruklu, akımanın kanatı kalamı Gudrat dälmi. Beşim diğer dünya dörep, beşim diğer dünya dörep, akıp durdun nur bolup, niceler geçti dünyadan, bir damsana var bolup. Munla yatir izana tam olmaşı pir bolup, kurban mıradi zan pirine Gudrat dälmi. Munla yatir izana alhan, hayati izana tam olmaşı pir bolup, kurban mıradi zan pirine Gudrat dälmi. Toprak mukaddesleri yallanan Gudrat dälmi. Zahanlayan jidileğim, zahanlayan jidileğim, nedip ettin batlarıma.
Bagıtlı ilim yaylağım alkış ayttam dostlarıma. Ey bagıtlı ilim yaylağım alkış ayttam dostlarıma. Ey dostlarım tilbet bolmaňyz şenle naşemet bolmaň. Hiç bir kadırdan bolmaň hizmetin dostlarıma. Hiç bir kadırdan bolmaň hizmetin dostlarıma. Ey güzel gıylere yar bolun, ey güzel gıylere yar bolun, kişe minnetler bolun. İçide halatkar bolun, hizmetin dostlarıma. İçide halatkar bolun, hizmetin dostlarıma. Daniel Hamzan, Bilenler kadrın kardeşim, bilenler kadrın kardeşim, ödülüğünü budurmuşum. Ey oğulfuma mıdamışım, dile gittim dostlarıma. Oğulfuma mıdamışım, dile gittim dostlarıma. Geldi diye bildin ağın meretlidir senin sinan. İlhana pelvan bilenin gözünün dostlarıma. İlhana pelvan bilenin gözünün dostlarıma. Dostlarıma, dostlarıma. Emre doktorsun canım, sağ olsun. Aslında mes gepleşime çağırmam sebebi Usta Tarifamiz öwedeli teken erkek adın alowul ýaýdym. Aslında men olaydymy öwedeli tekendir ödünden eşitmedim. Men soň Batyr Pyhyp diýip bir dostumyz we kak etrawyny şondan eşitdim birinji. Şolaýdym. Onda men Batyr kim aýdym bu diýdim. Men öwedeli halifa aýdym diýdi. Ondan soň ki nemeden eşitdim onu. İbrahim Can'da demişti, İbrahim Can'a mı aittin, seni mi aittin? İbrahim'in gepleşime çağıracak, bir başarıdan gelecek dedi. İbrahim Can. Hakik, solaydı mı aittin o komentar yaptı. İdinen Can ettin yarmış ya. Şunu ait verecek, solaydı mı? Başlıklı ama yerine. İdinen bir yeni bir dip günü İbrahim ait versene. Netik oldu. Neyle göreyim? Hiç görün ağam. Onu ne yapıyorsun? Ondan sonra mesela sonra verecek ki, geliş gepleşim sonra aydın bilen oturuyor. Her gedek var hemen söylediğim sonra bir sözler bilen oturuyor. Boldu. Şunki gepleşikde size bir soraw bermeden o jalana diýen sorawlar barmyzy ýüregiňizde? Ýok, sağ ol. Şeýle soraw. Kakanyň Kanada geçdiňizde. Kakanyň ýoklugy siziň bir durmuşyňyzda belli bir bölegi ýoklugy bildirýärmi? Näme diýýär? 60 yaşta atam öldü, sonra da var entedim ya. Mağa gatırlar, men kakam diýlen adam bilýändir oglanlar, dostum. Men planda etjek diýdim, men etmäken ýa-da jolat edip berýän. Mağa hiç ýyly etmäge ýollar. Şoň üçin men şolatlar agam özüme galdy. Maňa agyr düşdi. Kakam pahy. Men şolady edeýin diýsem, ýa-da onda etip goýýardy. Baktiyar.
Gelýän halipa öwedeli tekayfyn halipaň aýdymy erkek adyn alawulýan aýdym goý siziň bir kakanyňyň hormatyna bir ýerine ýetirsen adam ýerlikli bolar. Şoň bilenim näme iýlenim ýene bir aýdymy istenen aýdymy ýerine ýetirseňiz şeýde ne gepleşiňiz soňra adam ýerlikli bolar. Mumman men näme diýen sözümiň soňunda bu masalada toparnyň adyndan öz adymdan dinleýijileň adyndan men sana ýene bir köp sawatym aýdýan bir sözüň soňunda öz dostlarlaryňa müştaklaryňa näme aýdasyň gelýär näme şkamary gömmen mesele değişdi. Akkaýyn aýdylym. Men gollan müştaklama ilkilen köp sawatym aýdýan. Allah azan. Etip bolsa meni şunyal menen netije tama bilir, anam bilir meni sana ýazyp gepleşiňe çagyr diýen müştaklama tamalaryny öder netip bolsa. Näme albersede bir de şunyaly mümkinçilikler döredýän. Şu ulul sahnalarda çykyş etmäge, aýdym aýtmaga, öz ýüregimizdäki bolan hyjygy halka ýaýmaga şeýle ulkunluklar edýän. Gahrman arkada hal gahrman serdarmy. Köp sawalny aýdym men. Oýlan janlarsa ömürler zok bol. Allah jan tutýan tutumy işleri ilmi damara waşyklar etsensin. Albersede şunyaly şonu adamyň arkasyna duran nam ejenjany köp sawalny aýdym. Sawal. Lazan. Meni kakama diýip saranydan şu ýoluna goýbersen bolana aksyn bagşy edeli. İkinci aýdym bir eje barada bolar. Bam sana onda. Baragam. İkinci aýdym goý mehriban käbäň we ejeleme barada bolar. Ona halipaň ýa öwel tekaf halipaň aýdym aýdan inem eje hakda aýdym aýdan. Ýa-da ilki ejen aýdy soň o olaydyma da geçip bilýär. Bolan bolýa. Ya sallaş ber. Bolla. Sawal. Sawala. Köp sawalam. Senem gepleşiňe çagyrdyň, anam bildirdiň. Etip bolsa munden meýlem seňe mundan moýdarna. İnşallah. Ya sen Halkymydan Aba. berdi. İnşallah. Ya sen esasy men yerimden tuzup yatma ho, şular işlere gelmen näme men hyzmat. Ya dilboy watan, ya liboy tan. Sawalam. Ömrüň dok bolun seňem Allah azan sağa çıkan arasynda başyňda atyda parahat watanmyza. Diňe hyzmatda gedeler. Ömrüň dok bolun. Taňra ýakyn köp sawal. Täzän zanyň sawalsyn, ömrüňiz oktasyn. Ya köp sawalsyn aýdan ýene bir ählik wonjalanlar toparnyň adyny dinleýijileň adyny aýatdyň şu gepleşimi ýadyr edip oturan ýerimiz men dağ restoranyň adyndan hem köp sawalsyn aýdýan agry işgärleriň adyndan näme bugun men dağ restoranyna ýaly etmek nähibämiz çekdi elbetde näme siz bilen nähibedenden. Sunotly üstünlikler ardy bolýan Allah azam. Sunotda mikrofon elimden açmasın. Sawal. Elmedama mikrofonu sag elinde sag elin gurbatly bolsun Allah azam. Elmedama bir serpaýly bolsun. Sanyň sawal. Ele mehman vatandaşlar, edýärler, hormatly dinleýijiler, geçmeliyor gepleşimiň agdyber dinleýijiler, YouTube kanalymyň agdyber dinleýijileri, ýaşdaky Naýdym Semel estradamyň görnükli ýyllary Bagtyar Mahammedow bilen elbetde Mindar restoranynda ýadyr etdik mehribanlar. Gepleşimiň soňunda Bagtyar'yň ýerine ýetirmegine halipamyz Türkmenistanyň halk artisti, halk bagşysy Ögedeli Tekayevň erkek adyn alawul idinden näme Bagtyar bir mehriban käbelemi wasp edýän aýdym bilenem şuňky gepleşimiň sanyny jemler. Biz näme edilýär? Elbetde şular ýaly ogadan dünýäni öz türkmen halkyna sowgat eden edip arkadaly gahrman serdarlar köp sawalsyn aýdýar. Elbetde biz şeýle şular ýaly ogadan dörejlikli aýdymda sady söhbetleş gepleş edip bilýän bolsak, onu biz bagtly adamlar. Bu bagtyň arkasynda da ýurt başlanmaz. Ýene bir gezek gatullykan sawalsyn aýdýar. Oy olan zanlar sawalsyn. Ýurdumyz össün, özgörsin. 2026-njy ýyl asgaly getirsin, bereket bersin, dörejlikli, hasylly, bolçulukly ýyllar bolsun. Elbetde şerimiz öz ýerimizde, öz watanymyzda, öz toprağymyzda zähmet çekdi. Onda ýurdumyz gelecekde de hasamyr öserim, baýaram, dörejligimden giňärim mehribanlar. Zanyňyz sag bolsun, tesbir ýazmaňyzy ýatdan çykarmaň. Men sizi gowurýan. Sizem men gatly ýigirip durmaň.
de bu korkuğun bozudur tüyt erkeğin. Ey korapatın ferhedin erkek adın aloğul. Ey korapatın ferhedin mayor adın aloğul. Ey ağaların yolu bu, babaların yolu bu. Ey ağaların yolu bu, babaların yolu. Şan şöhrattan dolu bu, polkovnik aloğul. Ey şan şöhrattan dolu bu, gerçek adın aloğul. Ey fakirdaman gel oğul, erkek adın aloğul. Ey fakirdaman gel oğul, polkovnik bol oğul. Ay havalıklar oğul. Demi fakla pelini yatla azıl çiğnini. Ey uanırıp ilini erkek adın aloğul. Ey uanırıp ilini erkek adın aloğul. Ey feryalı tak olgun düşmanları ok olgun. Var feryalı tak olgun düşmanları ok olgun. Buralı dip dip olgun polkovnik aloğul. Ey buralı dip dip olgun gerçek adın aloğul. Ey fakirdaman gel oğul, erkek adın aloğul. Ey fakirdaman gel oğul, gerçek adın aloğul. Yer yakımsan, ay havala. Ey feryalı tak olgun düşmanları ok olgun. Ey feryalı tak olgun düşmanları ok olgun. Buralı dip dip olgun polkovnik aloğul. Ey buralı dip dip olgun polkovnik aloğul. Ey fakirdaman gel oğul, erkek adın aloğul. Ey fakirdaman gel oğul, erkek adın aloğul. General mayor aloğul. Zıplayın dünyatı zakana. Zıplayın dünyatı zakana. Seni dünya getireni unutma, unutma can unutma. Ey yüreğinin yürek verdi Allah'ım. Ey davretine götüreni unutma, unutma can unutma, unutma boy unutma.
kebe unutma unutma can unutma unutma boy unutma Havayitler Benim boyum çınar Yahudin Ey barı bir uğrunda var can tere Ey korktu tağıma nur yakan yürek Ey aklını atıran kebe unutma unutma can unutma unutma boy unutma Ey sol barmağına bakaydın din hudiler Ey vakitleri oturun kebe unutma unutma can unutma unutma boy unutma